53-nji jelese 95-nji ýyldan. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Wessalatu wesselamu ala seýidina seýidil enbiýai wel murselin we ala alihi we sahbihi ecmain. Näçe gije bäri yhlasyň hakynda gürrüň berip gelýäs. Yhlas sadakaň hakynda elhamdülillah Allah tebarek we taala Hudaýymyzyň Rabbymyzyň aýdan kelamyndan bir siri gürrüňler aýdyldy. Elhamdülillah Allanyň kelamynyň pakyň berekedine Pak kelamyň berekedine gürrüň elhamdülillah ganymat açyklandy. Indi öten agşamdan bäri şu öten agşam yhlas eder towhide aýtdyk. Towhid anas ke ura ýegane dani. Emma towhid hakyky anas ke ura ýegane başy. Diňe Hudaýa görä bolmaklyk asly towhid. We ol bir towhid hem ki Allah Taala ähli towhidden isleýär şu towhid. Ýani diňe Hudaýa görä bolmaklyk. Her bir zadyňda iýme, içme, ýatma, turma, toýuňda, ýasyňda, muamalatyňda, muaşeretinde, ýekelikde, üýşmeleňde her bir ýagdaýda şol şu diňe Hudaýa görä bolmaklyk äsli Allah teberek we taalaň isleýän towhidi musulmanlardan şu towhid. Kuranda-da wagty Allah teberek we taala U'budullaha we la tuşriku bihi şeý'a Allany ybadat ediň. Ybadatda hetmin towhid gerek. Ýöne yzyndan şoň bir gürrüň bar, şu gürrüň üstüne kän agram berilmeýär. We la tuşriku bihi şeý'a Allah taala. Şeý diýdigi entejik zat. Ýa entejik zat sen Hudaýa şerik getirme, ýagny sen muhlis bol diýýär Allah Taala. Her bir zadyňda maksadyň, hedefiň, niýetiň fakat Allah bolsun diýipdir. Tebareke we Taala. Indi bu taýda iki däne buşluk bar. Umyt bar ki Allah tebarek we Taala bizde şu buşluk bilen towfik bersin gabra girmeklige. Iki däne buşluk bar. Pygamber Huda aleyhisselam şu taýda buşluk beripdir. Tuba limen amene bi we raani merre diýipdir. Hoşluk bolsun ol bir adama ki maňa iman getirip-de meni bir tarap gördi diýýär. Ýani Pygamber sallam meni görüp maňa iman getirene şoňa buşluk bolsun diýipdir, hoşluk bolsun diýipdir. Ýöne we tuba limen amene bi we lem yarani seb'a mirar. Emma buşluk bolsun ýedi tarap ol bir erkege zenana Ki meni görmän maňa iman getiripdir diýip. Bir buşluk, bir hoşluk kim üçin? Pygamber aleyhisselam görüpdir, onam iman getiripdir. Emma ýedi buşluk kim üçin? Pygamber aleyhisselam iman getiripdir, ýa Pygamber aleyhisselam görmäpdir. Şo kim şo? Şo biz şo, başga hiç kim däl şo. Ýöne näme? Bu buşlugy şu özümiz bilen sag-aman göreltmeklik maksat. Sag-aman şol dar çukura bir gün eltjekler-de, oklajaklar şoňa. Ol günde men ýer başyna gidemde, men başga ýerde-de gabyr üstüne gum guýýanlaryny gördüm, ýöne Kümüştepeçiniňki parh etýär ýöne obaňky. Gühür-de gühür, men daşyndan wehşet etdim, babyr et. Biz wakalarda ýuwaşrakdan guýýarlar gum guýanlaryna. Bir gühür-de gühüre saldy, men daşyndan wehşet etdim. Şu bar ýok gumuň aşagyna guýup gaýtjaklar, şuňa şek ýok. Onsoň şo tada nämeň nämedigi belli boljak. Onsoň şu imany, şu etigady Şuny sag-aman etibar şuň ahyryna. Şuň ahyryna çenli şuň bar ahim şuny hefazet edip, şuny bar ahim Allah tebarek we taala sataşmaly. Kuranda-da Allah tebarek we taala şuny aýdypdyr. Men jaa bil hasana felehu aşru emsaliha. Her kim bir gowluk bilen gelse diýipdir Allah taala. Ýani gelmeklik äzije amal etmeklik. Ýöne ol bir adamyň amaly Allah taalaň ýanynda magbul keşi riýasyz Sum'atsyz, şöhret telebisiz Allah tebarek we teala sataşmaly. Biz bagan şu bir ulakam boşluk ýöne şuň gapdalynda biz gaýgymyz-da bolmaly, keşen sag-aman biz özümiz bilen inşallah ýedi tarap hoşluk bolsun, ol bir erkek zenany ki meni görmän maňa diýe iman getiripdir diýe. Ýene bir taýda Enes ibn Malik razyýallahu anh rawy Pygamber sallam aýtdy diýe, "Wadidtu anni laqitu ihwani" Men doganlarymy göresim gelýär diýipdir Pygamber sallam sahabalaryna. Men doganlarym, doganlarymy göresim gelýär. Sahabalar aýtdylar diýýär, Ýa Resulallah, ewe leýse nahnu ihwanuk? Biz seň doganlaryňyz dälmi diýipdir. Sahabalar, biz seň doganyň dälmi ýa Resulallah? Onda ýok diýipdi. Entum ashabi, sen biziň ýoldaş, siz meniň ýoldaşlarym. Ýöne welakin ihwani allazina amanu bi we lam yarawni. Meniň doganlarym ol bir adamlar ki, kim meňe görmäni Meni iman getiripdir, maňa iman getiripdir. Ýa Pygamber aleyhisselam bize dogan diýýär-de. Siz ki meň ýaranlarym diýipdir, ýanymda gezip ýarsyňyz. Emma doganlarym kim ol adamlar ki, ellezine amenu bi maňa iman getiripdirler, ýöne meni görmäpdir diýip. Pygamber Hudaý sen maňa saňa näme? Dogan diýipdir musulman dogan. Şu taýdan şuny bagan, şuňa hoş bolmaklyk gerek. We şo doganyň. Ki şol dogan bize gözli, biz gözsüz Pygamber aleyhisselamyň ýanynda. O dünýä benisbet biz gözsüz. Pygamber aleyhisselam gözli. Şo näme diýse bar, şoň agzyna ökünmeli. Näme diýen bolsa, şony etmeli. Hatda hadysda Pygamber aleyhisselamyň ýörişine çen ýörişine çen muny aýdypdyrlar. Onda şo goşda temrin ederdik. Pygamber aleyhisselam ýörýende indi depeden etegini gelýän ýalak, ýer aýanşany ýygrylyp gelýän ýaly bir gudratly adam. Şu form ýörüýerdi diýýär-de. Etekden, depeden etek gelýän ýalakdy diýýär. Ökjelerini galdyryp bir forum tizläp, tizläp gaýdarmyş Pygamber Huda aleyhisselam. Onam şo näme etse şoňa görä meňzeş bolsaň, hatda şo halat hanlary ki, şo ok şo forum ýörümekliginden sünnet ýa mustahap diýen gürrüň ýok. Şoňa meňzeş bolmaklykda Allah tebarek we taala ýakynlamaklyk bar. Şol Allah tebarek we taala şo pygamberimizi maňa saňa bu unwany olgu märifi edipdir şo. Hemme zadymyzda olgu şo. Şoň agzyny ökünmeli inşallah taala. Şeýtsek inşallah taala, çe şoň hikmetini bileliçe bilmäýli. Ha pygamber şeýdipdir da şony. Näme diýip beýtmeli? Biz näme diýip biljek? Ha pygamberimiz şeý diýipdir. Biz şu pygamberimiziň aýdanyna görä bolmaly. Indi gürrüňimiz towhidiň üstüne, gürrüňimiz yhlasyň üstüne. Ştat indi towhid der reftar jamia ba. Yhlas eder, reftary bar, jamia bar. Jamiada porum-porum adamlar bilen berhurd etýär. Öz doganlymyzdan-da bolýar, famillymyzdan-da bolýar we obaçy adamlardan-da bolýar. Şular bilen biziň jamiada berhurdymyz bar. Allah teberek we taala şutada-da bizden yhlas isleýär. Şutada-da bizden ýekruý isleýär. Şutada-da bizden batamamy mehrebany, edep, ehtiram bizden bar ahim yhlas isleýär. Gatyýet isleýär ýani. Jamaada muhtelif adamlar bilen sataşýar. We muşahhas hemme kişi bilen akgajana wakgajan bolup bolmaýar. We hemme kişi de bize görä däl. We hemme kişi bize dost da däl. Duşman bar. We kezalike jealna likulli nebiyyin aduwwan min şeýatinil insi wal jin. Şu form Allah Teala bizi ýaratdyk diýýär. Nämäni ýaratdyk diýýär? Duşman ýaratdyk diýýär. Her bir pygambere Ynsanyň şeýtanlaryndan, jynyň şeýtanlaryndan Alla bir duşman ýaratdyk diýýär. Ýagny pygamber geçmäpdir ki duşmansyz bolsun. Biz näce duşmansyz bolarys osaň? Otam indi şu jamaada seň sürgüniňe, akydaňa, imanyňa, ämalyňa muhalyf adamlar bar. Şolar bilen näpar berhurd etmeli? Pygamber Hudaý aleyhisselam şuny bir açyklap-açyklap aýdypdyr. Allah tebarek we taala öz pak kelamynda şuny açyklap-açyklap aýdypdyr. Allah maaf etsin, pygamberimiň ady Allah tebarek we taala öwden geldi. Ştada Ebi Umame radıyallahu anh rawi Peygamber Huda aleyhisselam aýtdy diýe men ahabba lillah we abgada lillah we a'ta lillah we mena'a lillah fakat istekmelel iman. Imany kamil adam kim? Imany kamil zenana kim? Biziň öz aramyzda imany kamil hemişe namaza gelýän, Arazyny kamyl tutýan, sakgalyny kamyl goýýan, esbal ezany raýat etýän, teblig etýän, ýene bir zat etýän, şuň imany gawy, şu bir aňyr baş bir kemala ýeten adam diýip aýtýar. Emma Pygamber Huda aleýhisselam başga bir zatlarda işaret edipdir. Olar öz jaýynda gerekli zat. Ola bolmasa daire yslamda gezip bolmar ahy. Men ahabba lillah her kim Hudaý üçin gawy görse diýipdir. Muhabbetiň Allahdan çürim. Ýagny şu tarapdan sen hiç bir çeşme daşlygyň ýok. Alla sen ýagşylyk etmeýäň maňa ýagşylyk etsin diýip. Ýagşylyk etmeýäň ertir gün ebezini ýerine doldursyn diýip. Ýagşylyk etmeýäň ertir gün meň elimden tutsun diýip. Ýok. Men ahabba lillah. Hudaý üçin etdi. Allah razy bolsun. Bes sogap maňa gerek. Men ahabba lillah. Ikilenji we abgada lillah. Hudaý üçin de düşmeni etse diýe. Indi şu biziň öz adamymyzda ýok zatçy. Pygamber sallallahu şu mehribaniyeti bilen bize ýol öwretýär. Sen imanyň kamyllajak bolsaň, ahabba lillah. Allah üçin gawy görmek. Allah üçin muhabbet etmek. Bu tada yslamyň muhabbetinde eslen kowum, hyş, taýfa, dogan, gardaş gylyň görünmän duran gylyşada erzişi ýok şuň. Eslen erzişi ýok. Men ýolma, men kelte, men gerkez, men kör, men palan. Allaň ýanynda erzişi ýok şuň. Ýarym erzişi ýok. Fakat tanymadan üçinmiş. Palany o taýfadan, palany o taýfadan. O o taýfadan, o o taýfadan. Fakat şi. Başga erzişi ýok. Otam, ýoham şu wagt hesap et öde, biz şu wagtda üýşüp dursa. Biziň şu üýşen zadymyza biziň taýfa gowumyza gerek galsa ýarym yrýar. Bagyşlaň türkmenler bir zat diýýär. Köpürde-de göç çakşanak diýýär. Biziň aramyzda aýdylýan gürrüň. Köpürde-de göç çakşanak diýýär. Biziň şu edip duran, şu okyp duran Kuranymyz, şu pygamber diýip yzyna düşüp duranymyz. Şu metjide ki biz gelipdiris, şu selle ki goýupdyrys, şu sakgal ki goýupdyrys, şu azan ki çekýäs, şu nika ki etýäs, şu saýman ki many sura şerigata görä bolsa, şuny raýat etmeli. Şu tamam biz çar saat musulmançylyk diýip biziň edip duran zadymyzyň hiç gaýsy türkmen gowma nisbeti ýok. Belki näme nisbeti bar? La ilaha illallah Muhammedur Resulullah nisbeti bar. Biz arap musulman biz arap musulman bilen irtibat tapygyly. O da arabyň araplygy derekilde de. Şon pygamber aleyhisselam arap bola bola nagadar araplary öldüripdir. Nämeden çürim? Ki millet düşünsin. Milletçini bilsin, ummatçyny bilsin ki dinna eger doganyň-da seň diniň öňünde dursa, Hazreti Omar razyýallahu anhu öz daýysyny öldüripdir. Sahaba bar öz doganyny öldüripdir. Sydyk razyýallahu anhu jeňgi Bedirde bu tarapda özi musulmanlaryň tarapyndan, ogly Abdurrahman razyýallahu anhu kafirlaryň tarapyndan, şondan soňram iman getirýär Hazreti Abdurrahman bin Awf esir bolýar iman getirýär. Şondan soňram bular gürrüň berdi diýýär, däde diýýär şonda sen jeňgi Bedirde meň gylyjymyň öňüne geldiň diýýär-de. Yzyňdan men uramana çem geldi diýýär. Ýöne atalyk muhabbeti ýüregimde joşurdy. Men urabilmedim. Sydyk razyýallahu anh kasam içipdir, Eger Allah bilen kasam, meň öňümden gelseň, men çapardym seni diýipdir. Şolar araby gözlemepdir, olar-da. Onsoň aýtjak bolýanym, biziň şu üýşmekligimiz, çaşmaklygymyz musulman, şu yslam derekli, şu din derekli, şu bar ahim Kuran derekli, şu başga hiç bir nisbet ýok arada. Başga nisbetler bar, biz tanymadan çürim. Onsoň şu Jamaada gybalynda, jamaň hemsaýa, dogan, gardaş, ba tamam mähribanýo edep, Hudaý üçin muhabbet etmeli, we ebgada lillah, Hudaý üçin duşman tutunmaly. Şonuň üçin Hudaýa görä-de, şu pygamberimize görä-de, şerigatymyza görä-de şi. Şondan üçin şuny ýokuş görmeli. Oň-da bolup berşini ýokuş görmeli. Özüni ýokuş görmeli-dä. Özüni ýigrenmeli-dä. Geldi-ow ýeser, dogman geçen gelýär-ow, ýok. Özüni ýokuş görme. Şuň bolup berşini ýokuş görmeli. Görýäň bolup berşini. Özüme musulman diýip bolup beren gününi görýärsiňmi? Şoňa ýüregiň awyp, şo bilen ters durmaly ýaly. Şo bilen akyşmaly däden. We ata lillah Hudaý üçin berse, we mena'a lillah Hudaý üçin de bermese diýipdir. Fakat istekmelel iman. Pygamber şuň imanyny kamyl bolan adam. Kamyl bolan zenana. Olam muşakgat sen wagty ki sen Allah Taalany razy etjek bolsaň, hemme adamlar bilen arkalaşyp gezip bolmaýar. Razylaşyp bolmaýar, sen hetmin seň öňüňde durýarlar. Sen hetmin bar, sen şolar bilen mukabele etmeli bolýaň musulman dogan. Aýy bistese Sure-i Tawban barda oky. Ya eyyuhellezine amenu la tettehizu abaakum we ihwanakum awliya In istahabbul kufra alal iman we men ýetewellehum fe ulaike humuz zalimun. Ýa eýýuhellezine amenu eý iman getiren adamlar la tettehizu abaakum öz atalaryňyzy we ihwanakum öz doganlaryňyzy ewliýa dost tutunmaň diýýär. Ataň bilen dostluk etme. Kak atalaň diýipdir da, kakaň da şoň içine girýär. Kakaň kakasy şoň içine girýär. Atalaňyz bilen dostluk etmäň. Doganlaryňyz bilen dostluk etmäň. Haçan? Haçan? In istahabbul kufra alal iman. Eger kafirçiligi musulmançylykdan gowy görse. Eger bidgaty, şerigata ters bolup duran zatlary sünnete mutabyk bolmakdan gowy görse. Ştada biz şola bilen akyşyp, goşulyşyp, şola bilen bolmaklyga şuňa şerigat bize ijaza bermeýär musulmanlar. Ýöne fakat birçe parh, birçe parh bar-da bilýäň. Parh şi, o zamanda sahabalar kafirler bilen garşy durarlarmyşdyk. Biz indi şu öz musulman doganlarymyz bar, ilim ýok, jahalat derekli, bilim ýok. Dogruja şu Allah bilen Resulyň aýdan zadyna ters gitýär. Gelýär seň ataň, bila nisbeti hazyrin, toý tutjak men ekerden gurdurjak diýýär. Doganyň ekerden gurdurýar. Doganyň bagşy getirýär. Doganyň gelip toýuna tirýek paýlajak. Allanyň hökmi şada. Ýa eýýuhellezine amanu, eý iman getiren erkekler, zenanalar, la tettehizu abaakum we ihwanakum awliýa, atalaryňyzy, doganlaryňyzy dost tutunmaň, in istahabbul kufra alal iman, eger şu bidinini dindarydan gowy görse, ştada şolar bilen akyşyp, şolaryň ugrunda bolmaklygy Allah Taala Kuranda syrahaten nehy edipdir. We men ýetewellehum, her kim şolary gowy görse, şolar bilen aragatnaşyk baglaşsa, şolar bilen akyşyp, eý bir ýok zat ýok ýaljak bolup gezse, fe ulaike humuz zalimun. Allah zalym şola diýýär. Kim aýdypdyr? Şu imanly adamlar aýdypdyr. Eý imanly adamlar, eger şeýdasaňyz, Allah siz zalym siz diýýär. Näme diýip? Kurana ters etdiň da sen. Sen pygambaryňa ters barýarsyň. Şundan aňyrda zulum näme bar musulmanda? Ondan ba tamamy mehribani, edep, ehtiramy ki sen öz familiýaňa ba, emma şidre mejlisleri tutjak bolsa, indi şuňa diýip ihlas eder. Muamalat we muaşerat ijtimai iş. Size yhlasyň bolmaly. Fakat Allahny razy etjek diýip durmaly. Fakat Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sünnetine mutabyk men boljak diýip bar ahim, şo tada şuňa musulman dogan gaýym durmaly. Bu tada Hazreti Ebu Zer radıyallahu anhu Peygamber Huda aleyhisselamdan ennehu kâle li Ebi Zerrin Peygamber Ebu Zer radıyallahu anh aýdypdyr, Ya Ebu Zer, eýýu aral imani awthak. Kodam halgy iman muhkemter diýipdir. Eý Ebu Zer maňa jogap ber diýipdir. Imanyň iňki gaýym halkasy näme diýipdir. Bize gezek gaşa biz namaz diýeli. Şaýt arada diýeli. Şaýt eşhedü en la ilahe illa eşhedü Muhammed Resulullah diýeli. Imanyň iňki gaýym halkasy sen hesap et ştada iman diýen bir mejmue du. Şu seň bokurdaňa oklanypdyr indi. Şuny çykarsaň nagzubilla imandan çykjak. Indi şu imanyň halkasynyň içinde bir halka bar, şu beter gaýymy şuň. Şuny tutduň göýä sen malahym, gaýym halkany tutduň indi gyrylmaly diýen gürrüň ýok. Eýýu aral imani awsak. Eý Abu Zer, hawa, imanyň iňki gaýym halkasy näme? Galallahu we Resuluhu alem, Allah bilen pygamber gowy bilýär diýdim diýýär Hezreti Ebu Zer. Men bilemak ýa Resulallah, sen öwret diýipdir-de. Pygamberimiz aýtdy, El mewalatu fillah, wal hubbu fillah, wal bugdu fillah. Terjime farsyny okyp beriň özi. El mewalatu fillah, irtibadu dusti ýekdiger bi hatyr Allah jelle jelaluhu. Gatnaşmaklyk Hudaý üçin. Dogan-gardaşlyk derekilde, taýfa derekilde. Hop, bular seni ýakynlatýar ki, özi hotba-hot. Dogan damar, o türkmende diýipdir, näme diýip, ogra oba ýok, dogana toba ýok diýipdir. Doganyň-da sen damaryny çekýär. Emma gatnaşmaklyk Hudaý üçin. Ondan soňra näme? Wal bugdu wal hubbu fillah. Hudaý üçin muhabbet etmeklik. Wal bugdu fillah we Hudaý üçin-de näme? Ştada bar musulman dogan duşman tutmaklyk, duşman tutmaklyk. Otam şu eger inşallah biziň öz zindigimizde görünip dursa bar-a, şu inşallah taala biziň alyp barýan tertibimizde jamaň gybalynda biziň yhlasymyzyň balygy belli bolýar. Dinimiziň gybalynda, şeriatymyzyň mukabylynda, Kuranyň mukabylynda, sünnetiň mukabylynda biziň emel kerdimiz haçan biziň yhlasymyz belli bolýar? Ol bir ýerde ýeke sadaja Allah Taala bilen Pygamber sallam narahat boljak ýeri bar, narza ýeri bar. Şo tada musulman dogan şoňa goşulyşmaly däden. Ba tamam edebi ehtiram, gewräňi çekmeli, gözüň ýaşyny dökdirdir hetmin gaharlanyp sögüp bijirewde jamady sen mehriban berhord et. Ýöne öz hatdy meşiň belli et ýöne. Dost men başarjak gä. Näme diýip şu Allah Taala narda. Indi şu sen gözle iňki muhim terin umydy ki Pygamber Hudaý sallam aleyhissalatu vesselamyň ummaty bar ha şu pygamberden hantama Pygambermizden näme hantama? Pygamberden şefaat hantama däl. We emma şuny bilmeli ta zaman ki Allah razy bolmasa pygamber şefaat edip bilmeýär. Ýene ulakan gaýgymyz biz Allah Taala razy etmek bolmaly. Pygamber şefaaty gerekmi hawa? Pygamber Allah'a şefaat edip bilmeýär. Sahih Buharyda hadys gelýär-de, Pygamber men bir mydar ýaranlam diýýär, jähenneme garşy alyp barýarlar diýýär. O sahabi, o sahabi ýa Allah men bile men ýaran çyklam. Bular nirä alyp barýarlar? Pygamberden soňra üýtgänler bolupdyr yzynda. Bolmaly yhlasda bolmadyklar bolupdyr. Many ine zekat bolupdyr, zekat bermedikler bolupdyr. Inkar edilen zatlar bolupdyr. Ýa, ýa Allah bile men ýaran çyklam, bile men ýaran çyklam. Bular nirä alyp barýarlar? Allah tarapyndan aýdyljak diýýär, Inneke la tedri ma ahdathu ba'dak. Sen bilmeýäň bular senden soňra näme bedgatlar döretdiler. Ýok ýok zatlar etdiler. Sen habaryň ýok. Pygamber sallam näme diýýär şonda? Suhkan limen ba'di. Daş bolsun ol adam ki menden soňra meň şerigatyma görä bolmapdyr. Şafaat etmeýär Pygamber sallam özi-de. We Allah tarapdan ejaza-da ýok. Onuň üçin taýda musulman dogan şu Pygamber Hudaý sallam şafaatynyň özi eger bize nesip etjek bolsa biziň uly gaýgymyz näme bolmaly bilýäňmi? Kul lillahi şefaatu jemi'a. Şafaat Allanyňky. Allah Taala ejaza bermeli diýdigi. Onuň üçin gaýgymyz Allah Taalanyň razylygy bolmaly. Inşallah Taala kän-kän istigfar edeýliň. Kän-kän doga edeýliň. Ha, öz hakymyzda, hanabadamyz hakynda, daş-töweregimiz hakynda. Allah hemmämize towfyk bersin. Wessalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.